Günälerini taşlap bilemokmy? Ya asla taşlamak niyete gelemokmy? Her edýän işini hasap bermeli diýilse, kelläňe şeýle pikir gelýärmi? Ay mena görýän ýok, hiç kime tutulamak, ha adama bildirmän edýän. Eger şeýle pikir gelýän bolsa, men seni rynanyrmaly bolýan. Üstünde gezip ýören ýerimiz, tenimiz, el ayak agzalarymız hemmesem seni satjakdyr. Olar döwrewap söz bilen aýdymyzda 24-7 kameralardyr. Kıyamet gününde hasaptan gaçyp bolýarmy? Eden günälerimizi boyun almasak nähil bolar? Iň ownuk wagtlar üçin hasap hesip barmy? Bu soraglary zelzele, ýani ýer titreme süresi jogap berýär. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yer titreýişi bilen titren wagty. Yer öz aşagyndaky ähli ýükleri çogdurup daşyna çykaran wagty. İnsan öz-özüne näme bolýaka diýen wagty. Ine şol yer üstüne bolup geçen ähli wagtlary habar berer. Sebäbi Perwerdigar ona bulary wahy eder. Ine şol gün insanlar eden işlerini görmek üçin mazarlaryndan çykyp bölük bolup gelerler. Kim zerre mukdaryna haýyr eden bolsa onuň peýdasyny görür, kim hem zerre mukdaryna şer eden bolsa onuň ziýanyny görer. Manisi we risgaçy düşündirilşi. Yer titreýişi bilen titreýän wagty. Ol titreýiş başga aýatda beýan edilýär. Ey insanlar, Rabbimizden gorkun. Çünki kıyamet gününün sarsany ören aýylan ştatdyr. Onu görjek günümizde her bir çawa emdirýän zenan emdirýän çawasyny onudur. Gowrusynda çawasy bolan her bir zenan gowrusyndakini düşürür we insanlary serhoş ýagdaýda görürsin. Aslynda olar serhoş däldirler. Emma Allahyň azaby gatydyr. Yani özlerinin duçar bolan zadynyň we elkençlikleriň atylyp sebäpli olary edil serhoş ýal görürsin. Aýylgançlygyň güýjüni insan hiç zady bilmeýän, näme edýänini bilmeýän serhoş ýal bolup görnür. Ýöne olar serhoş däldirler, olar öz aklynadyrlar. Yer öz aşagyndaky ähli ýüklerini çogdurup daşyna çykaran wagty. Haçan nafur çalınıp asmanlardaky we ýerdäki mahlukatlar gorka girenne, gawrdakylar gawrlaryndan çykyp hälimleriň Rabbynyň ýanyna gelerler. İnsan öz-özüne näme bolýaka diýen wagt. Ýani insan gawryndan serhoş ýal bolup çykar. Elkençligiň gaty bolan üçin näme üçin beýle bolup geçýär diýär. Ine şol gün yer üstünde bolup geçen ähli wagtlary habar berer. Yani yer adamlaryň haýyr ýa-da şer bolan amallaryny habar berer. Peýgamberimizden sallallahu aleyhi we sellem sahih hadise görä, haçanna awançy adan aýdanyna onuň sesini eşiden her bir agaç, her bir toprak, her bir daş, her bir wagt ona kıyamet gününe şaýatlyk eder. Bu şaýatlyk Allahyň adalatyny beýan etmek üçindir. Şeýle hem Allah adamlary öz edin işlerinden artykmaç hasap soramaz. Allah hemme wagt gorşawalandyr. Aslynda Allahyň özü adamlar şeýle edipdiler diýmegi ýeterlik bolardy. Göne günäkär inkar etmez ýaly. Adalaty aýan etmek üçin Allah şeýle eder. Sebäbi günäkärler özleriniň günälerini inkar ederler. Allah Taala os olaryň azalaryny gürletjekdir. Ahir sonunda ol ýere gelenlerini, uluklary, gözleri we derileri, tenleri eden etmişlerine görä olaryň garşysyna şaýatlyk ederler. Olar derilerini näme üçin garşymyza şaýatlyk etdiňiz diýerler. Derileri bolsa her bir zady gürledýän Allah bizi hem gürledýär. Ilki başda sizi Allah yaratdy, soň ýene de onu dolanyp bararsyňyz diýerler. Sebäbi Perwerdigary onu bulary wahy eder. Yani Allah Taala habarlary gurrun bermekli we ruhsat berer. Allah Celle ve Ala hemme zada kadirdir. Eger bir zady buyursa ol hükman amaly aşar. Eger Allah jansyz zatlara ýüzlense, jansyz zatlar gepläp başlar. Başga aýatda aýdylşy al. Bugün olaryň agzlaryny möhürläp goýar. Olaryň eden işlerini bize öz elleri gurrun berer, aýaklary hem şaýatlyk eder. Ine şol gün insanlar eden işlerini görmek üçin mazarlaryndan çykyp bölük bolup geler. Haýyr bolsa haýyr, şer bolsa şer, amallarynyň hemmesinden Allah hasap sorar. Musulman bilen Allah ikiçek gepleşer. Şeýle edipdiň, beýle edipdiň diýip günälerini boýnuna oýar. Şonda musulman helak bolmaýdyr. Emma Allah Taala ona aýdar: "Dünýäde günäňi bokupdym. Bu gün bolsa seniň üçin onu bagşlaýan." Emma kapyr bolsa, bir topar şaýatlarym adamlaryň arasyna çağırlar. Olar kıyamatda Perwerdigarynyň huzuruna çykarlar we şaýatlar ine bolar öz Perwerdigarynyň ýalanlan kişilerdir diýerler. Şonuň üçin Allah razy etmejek işe baş urmaly däller. Sebäbi her bir wagt ýazylýandyr, soňunda hasap bermelidir.
Kim zerre mukdaryny hayır eden bolsa, onuň peýdasyny görür. Kim hem zerre mukdaryny şer eden bolsa, onuň ziýanyny görür. Yani haýsy insan zerre mukdaryny amal etse şonu görür. Eger hayır eden bolsa hayır görür, şer eden bolsa şer görür. Zerre mukdaryny yani zerre azramyny, zerre kiçijek barynja hem aýdylýar, şeýle hem tolanyň iň kiçi bölügini hem aýdylýar. Zerre sözüni agzamagynyň sebäbi bir zadyň ownuklygyny beýan etmek üçin mysal hükmünde şol ullanylýan ekeni başga ayette şeýle diýär. Allah bennilerini zerre ýaljak hem zulüm etmez. Indi soraw, eger biri zerreden hem kiçi bir zat etse hasabyny berjekmidir? Jogaby gurrumsyz hasabyny berjekdir. Zerre diýilse onuň kiçi zatlara hasap berilmeýär. Dine zerre ýaly bolsa, ýa zerreden uly bolsa hasap beriler diýip düşünmek ýalňyşdyr. Sebäbi zerre sözi azlygy beýan etmek üçin mysal hükmünde ulanylýan sözdür. Bu süre ýaxşy amallara höweslendirýär. Amal näçe kiçi, az bolsa da hatta zerre mukdaryny ýa onunum az bolsa da ýitip gitmez. Kıyamatda insan hükman olur görjekdir. Olary başlaşjakdyr. Allah biziň soňumyzy haýyr, bagyt, jennete ýüş, otdan oturuş etsin. Elbetde ol hemme zata kadir.